Podpisat edaý beýleki. Ýüzüňi aç-da, bol podpisat etjek ýüzüňi aç-da. Nä jezaly oýnajak bolýaň? Ýo, şeýle efir etjek, ýüzüňi aç gürrüň et. Aý bolýalaý. Sögüp ýazyň, sögüp ýazyň çet ýaňka. Nämedi? Aý ýüzüňi açyp a bişiň oturaý o erbet zat däl o biz otyrsa jeza eden ýok a bizem ýöne gülüşip degişip. Aý bu wada maska bar-a ýüzümde. Boldy bolubersin açaý. Açjakam ýüzüňi. Açjakam ýüzüňi. Utanýaňmy? Ýok-la. Boldy açda onda. Nifret edýän yzyna çek diýýär. Açda mankany çekmedi. Ýüzüňi açda Sülgün. Ýüzüňi açda Sülgün. Başgada aç diýemzok Sülgün abi şu ýüzüňi açyp oturaý ýöne wideo goýýaňa ýöne açyp oturyber-de. Erbet zat diýýänim şu wagt. Stres yapma canım ya. Sülgün açjakmy ýüzüňi ýa açdyrmalymy? Açdyraý. Nirde? Açamok-a ýüzümi, öňem açamok men, zapis etýärler-le. A wideo goýaňda mesele ýok. Gürläp gürläp wideo goýýaň, türkler ony etýär, muny etýär, türkler gowy etýär, gowy edenok. Türkmenler gowy edenok, türkler gowy etýär. Onda mesele ýok. Huzur açyp, abisi gyýbat edip gowumy, näçinji ýyl, nirde ýaşaýaň? Şeýle tanyşaňda stan bilen zapis bizde ýaýradyň boldy. Näme o? Gürläňde zat ýokmy? Eý, gyzylça oglan. Ha. Bulam mamam maratyny goýberýär. Kofe içmälim ikimiz kofe. Maňkam Kofe? çekmälim. No. Maňkam ýok, akylym. Wah jana, akylym diýen diliňe döneýin. Ýüzüňi açaý-ow, Sülgün. Sen niye otuzdan bu wagt? Hawa. Kof, ýöre, ýöremäne çykjakmy? Çykarmy ýöremäne? Ýo, ýöremäne diýdi. Ikiň ýara sagat. Uý, sagada görä ýaşaýaň sen. Şu wagt turdum özüme. Şu diýende şu wagt zawtrak etsegem bolýa, ýaňy turan bolsa. Bolmadymy? I am sorry! Marry! Marly, Marly. Ha? Marlymy senem? Ýo, aslym Marly. Pahan Marly, ejemem Marly, ýöne aslym Marly. Nememi sen ýüzüň açsak, hem sen Marlymy sen? Ýok. Nireli? Etmän. Ýüzüňi açjakmy Aýsülgünjan? Ýo bu açyp bilemok ertir açam. Bar öpdüm. Özüňe gowja seret. Bolýa habarlaşa. Seret. Kakajan Hajy! Hoş geldiň agam. Hawa, Soňky 20 sekund, soňky 20 sekund. Wagt lan wagt, wagt ok lan wagt. Haly! Syragban dogry Ahmet! Rahman Amelýanam minnetdar köp köp taňry ýalkasyn. Men i kanal podlisuruma kelediler köňül çökdirmäň agalar niço ýaly birinji oýun fora maňa prosto fora daway. Bir el ogşaýaň, iki gulagyňa zat dakyp oturýaň, üç twerk etýäň on bolup. Näçe? El ogşaýaň, gulagyňa zat dakýaň, twerk. Dört. Ýok saçyňmaga üçünjem saçyňmagyma. Tapawudy ýok etseň etýäň. Dört. Sen gaçybam bilýäň rugsat saňa özüňe bagly. Sen kim men senden gaçar ýaly? Aý bolupdyr indi şol üçünden birine-de. Dawa-da gerekkä jenjelem gerek. Bolýa dördünji diýen. Ýok dördünji ýok brat diýdik-ä. Ýeňiljek jeza gulajyňa zat dakýaň ele ogşaýaň i taşşaşyň bogup oturýaň. Sen musur eliňe haýatam ogşama o şu taýyma pyçakam getiräýsin ogşama. Sen özüň musur sen özüň musur sen ýaly musura tam ogşaça bol jeza çek kelläni akmada. Bolýa. Boýun dönsün. Ogşap gezdiňä bolýa biz musur bolsam ogşap gezdiňä edeňokmy? Edýäňä sen o bokuňam iýeň gerek bolsa. Bolýa dördünji jeza. Dördünji ýok. Dört bolýa birini normalny ber onda. Normal näme sen sen bereňde biz etmeli bile dördügem görkezdik. Çalyşdyryp biri başgaça žostki jeza berýän owa soň başga jezalar çalyşdyryp bolýar. Etjekmi etjekkäm aýtsana bola kelläňe atma. Men saňa aýdyp otyryn çalşaňokmy? Üç jeza seret gulajyňa bir zat dakýaň iki el ogşaýaň üçem saç çaşyň bogup oturýaň özüň sazla etjekkä bolsaň men etjekkä diý. Saçyny çalyş onda saçyny saç bogmakny çalyş. Ýok men men maňa çalyşdyrmadym sen beýleki ikisine Tüpür onda tüpür.